İstanbullu konsulluğa işi düşüp baranlar sorağa çekilýär. Türkiýede ýaşaýyş ýa-da zähmet ruhsatyny almak isleýän käbir türkmen migrantlarynyň Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna suwdy işiniň bolmanyny barada kaziýet resminamasyny almaga baranna ol ýerde bir sorağa çekilýänligi habar berilýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agzalmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen Istanbuldan habarlaşan käbir türkmen migrantlary konsullugyň işgärleriniň ol ýere resminama üçin ýüz tutmaga baranlary diňe bir sorağa çekmän. Şol ruwatyň özünde de olaro psikologiki basyşam edýänyni aýdýarlar. Türkmenistanyna eklenç ýagdaý juda yaramazlaşan soň 3 ay mundan ol Istanbuly işlemäge geldim. Istanbulyň migrasiýa edarasy türkmen migrantlarynyň öz ýurduna suwd edilmäni baradaky kaziýet resminamasyny ol Türkiýanyň kaziýetinden getirmegimizi isleýärdi. Häzir bolsa soňky 3 aýdan bäri ol resminamany konsullugyň üstü bilen öz ýurdundan getirmegini soraýar. Menem Türkmenistanyň konsullugyna ýüz tutmaga bardym. Konsulluk öz ýurdundan şeýle resminamany soraýanlardan 9 Amerikan dollary meçberini döwlet tölegini alýar we ol pulu gidip konsullugyň bank kasamagyna geçirmeli diýip Azatlyk radiosy bilen Istanbuldan habarlaşan türkmen zähmet migrantlarynyň biri bolan Zenan soň sözleriniň üstüni şeýle ýetirýär. Men özüm üçin we oňdaşlarym üçin bir näçe gezek türkmen konsullugyna resminama soramaga baranmazda ol ýerde azyndan 50 töwereg migrantyň garaşyp duranlygyny gördük. Suwd edilmäniň baradaky kaziýet resminamasy 45 güniň dowamynda Türkmenistandan geler. Ýöne gelbäri. Biraz sen bilen gıýbatlaşalyp konsullugyň bir işgäri meni aýratyn bir otaga salyp gaty bir sorağa çekdi we her hil edip meni gorkutjak bolup psikologiki basyşlar edip gördü. Ýöne men aljaramадym. Konsullukdan ýyma gaýdanda şeýle ýagdaýa duçar edilen beýleki migrantlar bilen gepleşdim. Olaram gaty nägile konsullugyň işgärleriniň edýän şeýle işlerinden diýip howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agzalmalygyny soran türkmen migranty Azatlyk radiosyna öz başyndan geçirenlerini gurrun berýär. Istanbulda ýaşaýan aktivist Rozoway özü bilen habarlaşan migrantlaryň aýdýan maglumatlaryna salgylanyp Türkmenistandan Istanbuldaky konsulluga iýerilýän raýatyň suwd edilmäni baradaky kaziýet resminamalarynyň köpüsiniň oňoýsuz mazmunyny taýýarlanýanlygyny gurrun berýär. Bir ay 15 gün içerisinde gelmeli hatyňam %80'i diýeni aňyrdan bäri garalama bilen gelýärmiş. O zol suwda çekilipdir. Suwda çekilende de suwd zalyndan boşasa bile garalamaly ruhsatnamalar gelýär aňyrdan bärik diýe. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan käbir türkmen zähmet migrantlaram konsullugyň üstü bilen getirilýän şol kaziýet resminamasynyň aýdylşy ýaly negativ mazmunyna ýazylýanlygyny we şoň üçin köp tanyş bilişleriniň ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilmän kösenýänligini öňe Sözü jemlesek, ýokarda agzalýan misallar çäginde türkmen migrantlarynyň Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna başdan geçirýän ýagdaýlar barasynda degişli türkmen resmiýlerinden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady.